Salam vatandaşlar. Salam Serdar ağa. Hoş geldin. Bugün yine şu Esenlikler. gündemdeki yani bir vakanın üstünde bir gepleş geçireli. Ee, iki günlükdüne Awganistan devletimizin Herat vilayetinde Türkmenlerin köpçülüklerini yaşayan yerine güýçli ýagdaýda yer titreme boldy ve bu yer titremede Awganistanly Türkmenlerimiz köpsi has doğrusu ýogaly ýa-ni meň aşaňda harabaçylygyň aşaňda galyp çaýlar üstüne ýykylyp ýa-ni çagasyndan ulýaşyna çenli gara videolarda görensiňiz. Telegram habar kanalymyzda paýlaşypdyk we Awganistanyň şu Herat vilayetinde yer titremesi bizim ýa-ni goňşy Türkmenistanyna ýa-ni goňşy bolup oturan Serhet ýaka nemede guşky taw-tawadarda zehem duýulupdyr. Ýaşalyp nimeditdir, şoň täsiri we şo ýerdäki ýaşaýan türkmenlerim deprem diýäni türkçe deprem diýip aýdylýar. Yer titräň nemesine täsirlenip öýe girip bilmän näçe wagtlap daşarda gorkujuna daşarda geçirtdirler-de has dogrusu. Ve bu ýagdaýdan hem Türkmenistan tarapynyň hawary bar ýöne näke bolsa ýa-ni guşky taw-tawadar tarapda ýaşaýan öz vatandaşlarymyza, ýurtdaşlarymyza neme söz kömegini ýa bolmasa el ýardamyny, el goltuky nemesini hiç bir ýagdaýda neme görkezmändirler-de. Hiç il aş ýok Türkmenistanyň häzirki goşadyrnak içindäki häkimet tarapyndan ýöne. Yer titrenden soň ýa-ni yer titremede bir günüň içinde bolany bol iki ýerde gaýtalanýar ýalňyşmasam Serdar aga, dogrumy? Ya üç ýerde gaýtalanýar. Ova. Bunun için de iki gerek. Bir günüň içinde iki ýerde gaýtalanýar we ýene ertesi günam gaýtalanýar bir günden soň. Bir günden soňam Ova. gaýtalanýar yer titreme we şonda hiç bir ýagdaýda Türkmenistanyň häzirki häkimetleri tarapyndan öz watandaşlarymyza nemesi bolmandyr. Hatda hallaryna habar almandylar. Olar bir näçe sagatlap daşarda galypdyrlar. Daşar öýlerine giyip bilmändirler, eger bärde denemediler diýip, yer titrer diýip. Ve ondan bir näçe gün soňam ýa-ni Türkmenistanyň häzirki goşadyrnak içindäki häkimeti Awganistandaky yer titräň ýerlerine ýardamy, insanperwerlik, kömek diýip iki maşinmi ýa üç maşinmi bilemok näçe maşinlerini has dogrusu kömek uğradýarlar Awganistana. Ve o kömegem ýa-ni Talibanlaryň Awganistanyň resmi dolandyrys nemesi häkimeti häzirki wagtda Taliban bolup durýar. Ýöne Taliban dünýä döwletleri tarapyndan resmiligini görmedi. Ýöne Türkmenistan şolary resmi hasaplap şolar bilen iş salyşyp otyrýar. Ve uradan nemelerinem kömeklerini şolara berýärler, Talibanlara berýärler. O Talibanam onu alıp satypdyrmy ýa özleri ulantdyrmy garaz diýjek bolýanym Herat vilayetindäki yer titremesini ejirjekken türkmenleriň hiç birisi uradylan kömegi almanlar, hatda barmanlar hiç birisine. Bularym öz halkyndan geçdi. Yani öz halkynyň hiç il halyndan hem habar alanyp Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan türkmenleriň halyndan habar almak. Gaýtam onuň üstüne şu guşky taw-tawadaryň ýolunyň üstü bilen Awganistana bir küç maşin insanperwer kömegi diýip onam hormatly prezidentimiziň sowgat kömegi diýip uradýarlar ona. Ýa-ni maşinyň ýüzüne ýazyp. Gaznasından mısın? Gaznasyndanmyşyn hawa. Ýa-ni goşadyrnak içindäki arka daglarynyň gaznasyndanmyşyn. Serdar şeýle bir giýiş ýap berdim. Men seni öz pikirimi aýtsaň bu arada. Şimdi bizim yurdumuzda devlet şekil devlet yok da hani cinayet topar var. Yani Rusya'nın kuklası yani dikmesi oturtması Türkmençe näme bolýan bolsa. Hı hı. Şimdi şuların yani devlet şekilli devlet olanda taýda edilmeli zat näme. Han buların emçesi, han bulan gyzylaýy, han bulan tiz kömegi. Ondan emçesiň içinde näme de berýär yani ýanyň söndürüji gulluklar. Olaram barda içinde. Hawa.
Guşguda näme etdirler şol halk köçe çykanda gorkusundan beş dörüş tane nemeler kad egnine kostüm giyip aňryklary göräpdirler. Ana adamlar häziroluň näme edin. O sözler sen aýtmaňda da halkyň özi häzir bolup duýany sen öz borjuň var öz halkyňa, dogrymy? Barynjylyk bilen suw bermeli. Soňnany üpçün etmeli. Ondan soň ýaşaljak wagtynça birdentten palata bolýam näme diýämi? Ya garoý dükkämiň sen ätäçiňde bolmaly şo zatlar. Ondan gyzgyn nahar üpçün etmeli. Ondan näme bolup biler? O taýda tok simler, elektrik simler üzülüp biler, ýani der akkumulatorlar etmeli. Yani ondan telefon ulgammy, internet o zatlary dikeltmeli. Yani ýaşaýyşyň dowam etdirmeli zaten. Ol ätäçlendirilen ýanky zatlarym sende mudama bolmaly. Bular bolsa aňryk long tolong göremän masaryýalar. Başga edýän işleri ýok bularyň. Ol gözüniň alnynam ol ulutyrlar, üç tane tır geçirýärler prezidentiň Berdimuhammedowyň gaznasyndanmyş diýip. Nähil gaznasyndan bolýar ol Berdimuhammedowyň? Kim üçin ýazdylar o sözleri? Ol aslında o taýyk söz ýazyp bolar, howa dogry bir döwlet tarapyndan barýa diýip, döwlet bolanda goňşy Özbegistan halkyna türkmen halkyndan ýani Türkmenistanyň halkynyň adyndan diýip ýazylmaly o taýyk. O Gurban bolan näil galna bolýanmyşyn ol halkyň emläginden bölüp ýani ätäçlendiriş düzgün wada ätäçe gerek bolar diýip aýrylyp goýan ýani hazinadan gaznadan geçirmeli. Tebii betbaçylyklar üçin neme aýrylyp Hawa. goýulýan budjet. Hawa. Indi bar akitler diýelim aňaryk şo 3 sany tyry. Ol Hıratyň töweregi bir tarapy durşy bilen türkmen owalara. Onuň barabol 5 tane ol Talibanyň resmisi bilen suratda düşüp gülşen bolup degişen bolup suratda düşüp berdimmişin edip ol näçin ony bir kontrol eden oklar. Şol ýanynda şo taýda gerek bolsa gije undi ýatmalam. Türkmenlerin arasynda bar. Özüň käwler. Ol Türkmenlere barýarmy olaryň suwy nähil boldy. Çeşmeler gömülendir hem berler toprak bolan soň nirde turuwa bar o taýda. Gaz, tok, o zatlaryny üpçün etmeli, akkumulator etmeli gerek bolsa. Güneş panelini goýmaly gerek bolsa, bar akkumulatoryň ýok. Näme, ony dereg doldurup durmaly bolýar akkumulator bir günlük, 2 günlük da. Ýene şo gyzgyn nahar üpçün etmeli. Bir gospital indi umumat da hem berde bolana gospital işgärlerini ekitmeli bir ana öň bir daýda ayağım döwüldi hiç erkidi bilen okdyňdan gelen oklar hiçim dip ardyny ýetirip durda şeýle ýagdaýlar bolup dur üstüne gaýdan bolar ýeneden bolar el aýagyny zeper eten bolar lukmanlar gerek barynjylyk bilen. O kömek etjek bolsaň beýdip yüklü maşina gidip barýanlaryň suratlaryny watan satdan habarlaryny görkezmen. Şu içeridäki jepir jekeni neme türkmenler var ýani nemeden täsirlenen, yer titremeden täsirlenen türkmenleriň içine özüň baryp ýani Türkmenistanyň resmisi bolup baryp şo ýeri paýlamaly we şol paýlap duran nemelerini video çekip ýani watan satdan habarlaryny bir halka bir inanýarjy bir şekilde görkezmeli ýa-da dogrymy? Hawa. Indi näme da bularyň barşyna hele hat bilen barýarlar owadan fasat bilen üst başlaran fasat kostümlüje jalwarlyja sen bir iş etmek üçin barýan awtaý elinde ellik kelläňde kepka eniň bir meýdan eşigi bolar aýagyň ädik bolarmy ýa krasowka bolarmy bir ykjam geýnip iş etmek üçin barýan awtaý fason kılıp ol surat düşürmäne näme gerek men etdim diýmek gerek gelsen o borjuň ol etmeli borjuň halkyň şo taýda halkyň türkmen halkyň öýe aýtdan eneşler etdi diýip şolaryň elinde telefon bara dogrymy sen görkezjek bolsa niýetinde bolsa eneşe biziň doganlyk ata ýurdumyzdan gelen kömekler diýip nany oturanny ýa bir
nahar üsürüp oturan ya näme diýýärden bir lukmanlaryň kömek edip duran özlerem düşürpdiler ha. Ol- Bularyň etişi yani kukladygyny özüni görkezýär da protokol. Orsedin KGB-siniň şo protokol boýunça hem öz halkyny genotsidde saklap oty, tahtawazar guşgullara kömek eden, borç kömek hem däl, borcuny ýerine ýetiren oklar. Aňyrky Owganistanda Türkmen doganlamyza da kömek eden oklar. Yani bularyň bir aýtgysy bar ha, diňe biz ýeli halkym planyny Belanım. içinde ýara. Owa. O. Soňa neme diýerler näni? Ahlagy soňa ýetdi-ýa-da, ahlagy. Bularyň. Şol neme yer titremesi hadisesi ine şu Hirak Owganistanyň Herat vilayetinde boldy da yer titreme. Ýöne şol yer titren fay hatda diýilýär da indi. Esasy kanaly şo taýdan başlap gidýär bir Türkmenistanyň şu Aşgabatdan boljak yer titreme Türkmenistanyň içindäki ilmiki boljak yer titreme Türkmenistandan bolar. Sebäbi şo taýdaky fay hatdy Türkmenistanyň üstünden geçýär. Indi şunu öňünden analiz edýän analitikler barmy? Türkmenistanyň içinde. Ya bar bolsa olar näme isleýär? Näme bu hakda aýdan oklar? Ne ertir ýürüň bolmasyn? Eger bolaýan ýagdaýynda bütün Aşgabat gidýär. Yer titreme bolaýan ýagdaýyny bütün Aşgabat gidýär sebäbi o ýerdäki salynan jaýlar näkilik ýagdaýda salynandygyny elbetde hemmämiz bilýär. O näkilik derejede berk salynan näki ömrü näçe ýyla ýetjek we yer titreme näkilik ýagdaýda dayanykly jaýlar. Yani o zatlar ne şular kömek edýänler, ne şeýdi propaganda görkezip, ne şeýdi kömek edýär dost doganlyk ýurdumyza diýip reklamasyny etişleri ýalak. Aşgabat diýen şeýdi reklamasyny edýärler de, ýöne yer titräýän ýagdaýynda göni gitýär tekilden ýa hemmesi. Sekundyň özünde şo ýerde 6-7 sekund salanaýsa bolly. Ol arka dagly şäherlere midýär. Mesalan arka daglyň şäherine midýär. Tapaldy ýok kaýsy bolsa. Ýöne şu zatlar öňünden Näme da analiz etýän, öňünden halky ýetirýän, ýa-ni şu sagatda bolup biler, şu wagtda bolup biler diýip çak edýän bilermenler Türkmenistanyň öňçe ýok. Ýok hiç ýeli. Bolaýan ýagdaýynda da çykaran oklar. Ýa çykaryp bilmeýärlerem protokol oň üstüne gurulan zat. Ähli zat güläle gulluk, ýurdumyza asuda aratda asman ýene şoňa meňdeşler. Ýöredilýän protokollar. Indi ýanky okey, o zatlar bir gyra goýaly. Uğrayan kömöňi sen nerden alyp uğrayan? O dogry gaznasyndan, ol arkadagylarynyň gaznasyndan alyp uğrayan. O gazna arkadagy gazna nerden gelýär? Näme üçin ol gazna arkadagda bolmaly asliýetinde? Näme sebäpden bolmaly ol gazna? Sebäbi näme bolmasyny? Sen ýurda gidip ýatan ýurdyň içinde näme üçin diňe arkadagdan başga bir näme çykaryp bilen o gaznany? Eger sen çykarýan bolsaň, asliýetinde çykarmasy düýgünden gadagan. Asliýetine çykarmasy, ýöne çykaran ýagdaýynda näme üçin ikinji adamda ýok? Diýilen soraglar orta çykýar. We döwlet şekilde bolýan bolsa, bular ýalyp insanperwer ýagdaýda uğradylýan kömekler döwletiň aýrylyp goýulan ýanky aýdyşymyz ýalyp bir büdjet bolmaly, tebii betbaçylyk bolaýan ýagdaýynda kömek etmek üçin we onuň sen bir güniň içinde on kararyny alyp şo güniň içinde ertesi güne onu uğratmaly diýilen zat ýok. Onu sen ortada meclisde ýa parlamentde maslahatlaşmaly, maslahat almaly, gürleşmeli. Yani näçe adam garşy gelýär uğradylmagyna, näçe adam gollaýar uğradylmagyny. Yani bir adam diýilen bilen ýurt bolýan bolsa bular ýaly edilmeli zat däl, bilýän şerdara. o o ne o ýazgylardan oň eýesiniň yani ýazgyň eýeliniň habargam ýok bolmagy mümkin yani gurban bolýan. Ol şol protokol boýunça edip iş edip gören ýani daşary işler ministrligi bardyr adyndaky. Olar özleri edip merendir gurban bolýan habaram ýokdur. Meňe şeýle pikir edýän da. Ýok habary bar. Oňsoň ol bir men diýjek bolan mene halk indi göz açylyp başlady. Öz halkyny yani hökümet kukladygyny bilýär köpsi. Oňsoň öz ýerine ýetirmeli yani birinji kömeklerini yani kömek däl borcuny etmeýänligi bilýär.
halkyňa gahar gazabanyň öňüni aljak bolup bular indi mediada näme paýlaşypdyrlar. Indi ýurdun içinde imo örgünli da. Hawa. Şo ýurdumyzda ýer titredi ha. Geçen ýylar geçen ýyllaram näme harasat geldi. Zatip ýazýarlar da bu Allah'dandır. Allah inşallah gelmez. Näme diýip şo halkyň düşünmeýän tarabyny ýani gowşak tarabyny ýüregine ýakyrrak sözler ulanýarlar. Şo taýda şu wagtky sözde hökümetiň nimesini jogapkärçiligiň garaýarlar da. Allah hemmesini hemmemi gorasyn zat diýip bu halkyň nemesini oýnaýarlar da. Näde waýdyn şonu ýüregine ýani din bilen ýani bilmeýän gowşak tarabyny oýnaýarlar halkyň. Ýani esasy meseleden uzaklaşdyrjak bolýarlar da halky. Şol nemetler da öňünden halka pikir berip oturuşlar da şol ýani halk 3-4 gün geçen soň näme üçin bize kömek borçlar gelen ok, näme üçin biziň Türkmen dowallamada Owganistandaky kömek giden ok diňe Talibanlaryň eline berip gaýdylýar diýip şo zatlarynyň bir analizyny edip başlamankalar öňünden pikir diňýärler da şo Türkçe diňýärler näşe tensin pikir etmeli halk diýip halk şonuň ýaly nägele malum kabe öňünden ýasaýarlar diýäňmi? O tensin pikir etmeli halk diýip öňüne neme diňýärler. Sözlem diňýärler da. O halky ähli zady elinden alynan halky şey etmedýärler. Sebäbi halky şeýle bir zat bardy. Jemiyeti ilki bilen jemiyeti taýýarlaýarlar. Jemiyeti şoňa taýýarlamasaň sen arkaýyny iş edip bilen o. Biziň jemiýetimizem şoňa taýýar jemiyet. Ýöne buny bir tarapdan hasen beterleşdirmeni finansiýalar, ýöne arka tarapdan aýdylgam durda bular näkilik derejede iş alyp barýanlygyny. Ýöne buna düşünýän halk az däl häzirki wagtda. Ya şularyň neme diýen, ýa asuda asman, ya bolmasa parahat durmuş, asuda ýurdumuz diýilen sözlerini onanýan halk näçe derejede onanýan halk bar ya, näçe derejede onanmaýan halk bar. Bu zatlar hakikat bilen ýüzleşmeli. Ine Owganistandaky Taliban toplary, Owganistan din bilen şeriat bilen ýöretilýän bir döwlet. Ýöne şolar indi göz ýetirenler häzirki wagtda Allah kömek etjämi ýer titrenler ýa kömek eden okmy? Ýer titreme boldy. 2000 näçe tane adam öldü. 2000'den ýokardy ölen adam. Hatda 2500'den ýokardy diýip eşitdim. Ölen adamlaryň sany. Ýöne şolaryň Allahlary kömek etjän bolsa etmeli eken şeýle. Diýjek düşünmeýän arap sözleri näçe gaýtalandy näme? Sen düşünen o arap sözlerine näme diýdi, näme goýdy oň içinde? Biri aýtdy, biri okady ýönünden oka bermelim onu. Diýjek bolýan näme zat bar da seredin şol Owganistanyň Herat welaýetindäki bolan ýer titreme fay hatty getýär şol Özbegistandan hem geçýär Türkmenistanyň üstünden hem geçýär. Türkmenistan şu Aşgabatdaky iň uly aýylganjy Aşgabatyň aşagyna geçýär. Gatly aýylganjy. Ol bir neme däýse o sarty bolaýsa tekizleýär Aşgabaty. Durşuna tekizleýär. Olan uzakda däl. Mundan näçe wagtdan 3 ay mundan Täjikistanda bolup ýer titreme bilýän bolsaň. Täjikistanda boldy. Ýa goňşy döwletlerimizde bolýardy. Bu adam Owganistanda boldy. Ertesi gün ýerde bolar? Gezek nirninki. Gezek Türkmenistanyňkinni. Yani sen garaşyn tak biz yer titreme özümüz taýýarlamyz diýilen sözlere garaşyp duran o yer titreme tebigi hadisa tebigi betbaçylyk. Yani sen istemesen oňla ýüzleşmeli bolýan sen aşaňda geçip dursan ol topragyň aşaňdan geçýär. Yer titreme fay hatdy. Ýa şolada nähil derejede taýýarlygyny görýärler häzirki wagtda. Döwlet bolup. O zat takdy hiç ýyl agdyanam dällerler. Hiç ýyl agdanoklar. Ýanky ýalak sen aýdyşyň ýalak Allah Hudaý özü gorasyn diýip şol ýalak dini propagandalary ýaýradýarlar. Yani sosial medýalaryň üstünde. Yani biz bular
Biz bulara aýdýas, bolun ýöne bunu resmi öz ýa-ki ýurdun Türkmenistany resmi adamlar aýtmaly bunu öz nimelerini, telewizioniýalaryna. Öňünden bolup biljek betbagyçylygy şu betbagyçylyklar Owganistanyňky boljak betbagyçylyklar Türkmenistanyň hökman bolýar. Gitjek ýeri ýok, hökman bolýar. Sebäbi şo Faýhatdy o Aşgabatdan geçip gidýär. Diň Aşgabatda Türkmenistanyň topragynyň aşagyna geçip gidýär şo Faýhat. Ol bir gün Marda bolup biler, bir gün Lewapda bolup biler, bir gün Aşgabatda bolup biler. Belli däl ýöne şoňa ýurt boýunça taýýarlygy barmy? Yani yurt baş tutanı deyip tanalayan Gurban oğlu vardır şu. Şonun öz sözleri var ha. Kaka bilen Beherden arasındaky ýaşaýjylar Türkmen galany. Türkmenem däldi. Onuň ol şu tadendi ne şu talaňçy terör topar vardır jenaýatçy topar. Şonuň eýem nemesini yüze çıkarıp berýärdi. Näl diýýärdim planyny ýani durmuşda özüni alyp barşyny. Eýem şo sözlerimi aýdyp durda soň. Nähil derejede jenaýat Tahtawadyr. işleýändigini. Tahtawadyr bolsun, guşgy ýa Lewapdaky harasat bolsun, olary gazaklandyryp duran nokta. Döwlet düşünjeli adamlar däl da olar bir talaňçy. Koparan uny ýa-ni şagal meslik Instagram'a seredip göräýsine da. Ene şolar Türkmen halkyna şekil berjek bolýarlar da. Ýa. Yok yine sakta şeyli ýöne bu zatları hükman açığa çıkmaly. Açığa çıkman bu zatların öňüne geçip bolanok. Ha biz bu duýdurmaly, aýtmaly. Bu eger resmileri şu wagtky men hökümet diýip gören adamlar bar, goşudyrynyň içindekiler. Eger bular aýtyp bilmeýän bolsa, birden bir aýtmaly. Olaryň duýgu çatmaýan bolsa şu zatları aýtmaly. Ya aýtdymany hiç kim ruhsat bermeýän bolsa, hökman birden bir aýtmaly. Yani biz bunu bilýäs we bilýänimiz üçin biz buna öňünden aýtmagymyz borçly. Sebäbi biz bunu bilýär. Eger bilmeýän bolsak sesimiz çykaryp durýan, bilmeýän bolsak sesimiz çykarman biler elbetde. Sebäbi bilemiz okdur. Ýöne biz bunu bilýär. Ha biziň bilişimiz ýalar ýurdun içindäki men hökümet diýip böyle resmilerden käbir adamlaryň bilýär. Hökman bilýändir sebäbi biz bilýän bolsak olaryň biläýmeli. Hökman biläýmeli. Geýaly kabul diýilýär. Ne dilim aýlanynak şu wagt. Yer bilen meşgul bolýan nemeler bar şu ýurdun içinde. Olar hökman bilýär. Ýöne näme şu şartlar aýdan okdy. Bilýän bolsalar aýtmaklary gerek de ertesi gün hökman gelýär ýurdun içinde Türkmenistanyň içinde şu tebiň betbagyçylyk hökman gelýär. Näçe wagt mundan öňle wagtda tebiň şemal turup köp kişi jaýsyz öýsiz galdy. Ýöne şoňa barýan başga Daşowuzdan ýa Balkan tarapdan barýan halkyň uradan kömeklerini sallyrmadylar. Lewap welaýatyna sallyrmadylar. Onsoň ýurt derejesinde kömek etmäge beýlede dursun. Onsoň näme üçin bular bir Owganistana kömek edýärler? Gorkusyna kömek edýärler. Gorkýarlar nemeden? Talibanlardan. Gorkýanlyklaryny açyk görkezip durlar özleri. Ertesi gün näder Taliban şoza daýsa Türkmenistana gönmel. Bu men urşak galyp kaçyp gidýär, özüm ýokardakylar birinji gaçýarlar özleri. Ýöne arka tarapdan o Talibanlara näme derejede pul berýär olar bilen näme aran sağlamak üçin nähile işler alyp barýarlar, ony elbetde ýapyk kapylaryň arkasynda oýnalýan oýunlar. Ýöne biziň esasy diýjek bolýan zadymyz häzirki wagtda şu Owganistandaky bolan tebigy betbagyçylyk hökmany ýagdaýda Türkmenistanda bolýar. Yani bunu garaşy berin. Gitjek ýeri ýok bunun. Yani şuna taýýarlykly bolmaly şuna. Ýurdun içindäki häzirki Türkmenistanly watandaşlarymyň ýa ýurtdaşlarymyň näkilik derejede jaý salýanlyklaryny onu bilýär eýmemiz. Yani kerpiçden jaý salýarlar. O kerpiçi gatrak bir sarsgyn bolsa yıkılacak o kerpiç. Yine bizim neme bir zat aýtjakda o ýerdäki nememizde bir ýurt yer çektirdi. Jaý salmak üçin ýurt yer çektirdi we ýurt ýerini basgylatmaly, bu gatatmaly ýurt ýerini bilen kum döktürip.
Şoňa vibrasiýaly katok geldi, bilýärmi? Asfalt ýazýarlar, katok. Şo katok geldi, şo katok basgylap durýan ýurtlaryň üstüne vibrasiýasyny işletdi-de. Jaýlar patly, ýani ýary atdy, jaýlar ýarly. Yani prosto katoğun sarskınına jaýlar ýarly, yani burçlar zatlary titreşin berdi, ýarly pol. Onsoň ol yer titreýärden Hudaý tapdan ol gönmel şu sekundyň özünde. Aşagyna kim bar bolsa, çaga bolsun, erkek, uly ýaşly bolsun, ol garap durmaz al yer titreme. Bu sekundyň özünde yer bilen ýeksen boljak. Hawa şo taýda çuňklugy var, çuňlugy has ýüze ýokarda bolsa, has beter boljak. Hiç iltaýlyk ýok bu ýurtda. Beýle. Onsoň hemmesem hökümetiň hemmesem hökümet diýip sözde hökümet baram Urspa gonly da bularyň. E, Gerek bolsa pagondan mütketip bilolar der. Yani ýurdun halky bilen hiç hili bagy ýok bularyň. Nähili diýýärden? Taşmamatyndan galan bellek ýaly isläni etjek. Şonuň ýaly. Halkyň öňünde hiç hili özüni borçly nemeden duýanoklar da. Yo, buna halkyň öňüne borçly duýmalylar, sebäbi halk sesini çykarmasa. Halk sesini çykarsa borçly duýup başlary elbetde. Ya halky şoňa gara taýýarladylar da şuma sesini çykartmamalyk üçinem asuda asman ya gül ýalyp durmuş şular ýalyk şady horramlyk nemelerini görkezýärler. Belli adamlaryň üstü bilen ýa bolmasa alkyş aýdyp beren medeniýet sunumaty işgärleriniň üstü bilen şolar ýalyk nemelerini görkezýärler. Yani kemçilik ýok. Hiçlik döwletiň kemçiligi ýok diýilen imaji görkezýärler, berýärler. Kemçiligi näçe derejede bar, näçe derejede ýok. Ony ýurdun içinde ýer titräň wagty görersiňiz. Kemçilikli barmy kemçiligi ýa ýokmy? Owalaryndan tut şäherlerine senni hiç zat kalmajak. Hiç zat. Ol 10 ketaş şaýlara bu dron ýerine geçecek. Bir gurrun var ya, bu Ocarade diýip bir guruluşy edýän bir firma var. Mar tarapda Ocarade diýip. Şu Aşgabatda bir iş Ýa getiriyor eken. 10 ketaş jaýlar salýan eken. Olun gurrun var ya, şoň içindäki nemesi yani material getirýänçilere näme diýilýär? ekspeditor mi? Yok, başga bir nemesi. Gara snabждeniz. Şo materiallar näme diýenlere jogap beren bir gurrun var ýerde. Beton guýulýar diýär, galeýiň içine beton guýulýar. Yani profil näme armaturlar dokulyp diýär. Guýulgan beton guýulandan soňam diýär armaturlar çekip alýarlar ýokardan diýär. Armaturlar çekip alyp şol armaturlar satýan ekenler bular. Bah. O 10 ketaş jaýlaryň nemesi şo guruluşundan aýdyp otyrmyn. 10 ketaş jaýlar armaturlar satýan ekenler we ýokarsyna her gatyň ýokarsyna patologo aralypda neme dokoýarlar, bilýärmi? Beton uýarlar, pro neme dokar. Onun gereğinden az neme gelmişinler. Profil armaturyny dokoýan ekenler. Gereğinden az. Yani Simut kuýya galyň aýrandan soň pitirdäp ýatyr diýär, ýani dolu nemetmedik diýär da aralaryny. Betonlar. Ve guýyan betonlarym nemesi kaçysy pes betonlar. Yani Türkmeniň betonu öndüren simutlar diýär. Guýyan betonlar kaçsyz. Hiç ýyl kaçsy ýok. Oň daşynam mermerler bilen örtýärler. Durşuna mermerli jaý edýärler. Bolly daşyjak içmeyecek jaý bolýansa. Bollan soň şu Aşgabatda yer titräýse 10 ketaş jaýlardan hiç zat garjak. Hiç zat. Ana şolar ýaly salynýar jaýlar Aşgabatyň. Şu guruluşy nime tuturan jaýlar. O arkada şäherinem galmaz, arkada Serdarly şäherinem galmaz. Hiç. Bizim wagtymyz nähirek boldy. Wagtymyz üniversite molya şu ýerde bir tamamla soňra molya wagtymyz azarly Serdara näme. Ýöne bu zatlar biz gepleşýänimiz sebäbi. Yani biz bilýänimiz üçin bunu aýtmak borçumuz, yani eğer
Bililen sesini çıkarmadan duran olsak onda biz günahkar olacağız derdi. Biz atlar bilip sesimizi çıkarmadan duran olsak onda biz günahkar olacağız. Eğer şu atlar resmi mi resmi işgar, yani hükümeti resmi işgar deyip gören adamlar bilip bil kaslayın sesini çıkarmayan olsa cevabını hükmen bererler. Berdirer biz hükmen yani gidecek yerleri yok. Hükmen şu berdirmekleri için biz şuları yalık gepleşikler geçirip oturuyor seyirler kuvvetli. Ova. Yani biz bunu ayıtmak borcumuz. Bilyenliğimiz için ayacağız. Bolya şehirde tamamlalı bu toralı görücülere miadet mahsuslar ama. Sağ olun vatandaşlar, edirlikçi. Serdar Ağasamada sağ olun. Böyle sağ olun.